Hemmäňe dowlakan salam dostlar. Salamany çyrmasaňyz. Dünýä habarlary videolaryna dowam edýärin. Bu gezekki sanymyzda dünýädäki iň tanalýan ibadathananyň ýanyşy bar edy. Ýa-da bir gyzyň Tetris bilen durmuş gurmak isleýänligi bar edy. McGregor çyndanam bir gyzy zorladymy? Dünýäniň iň tanymal futbolçysy Pelé çyndanam öldümi? Şular ýaly täzelikleri bu videomda siz bilen paýlaşmak isleýärin. Onda biz täzeliklere geçelim. Bu sanymyzy Parijde bolan ýangyn wakasy bilen başlamak isleýärin. Parijiň orta arasynda ýerleşen 856 ýyldan bäri bar bolan katoliklaryň ibadathanasy Notre Dame de Paris ýanyna uçrady. Bu dünya kulturasy üçin uly ziýandyr. 15 aprelde agşam ýanmaga başlanan ibadathanany 16 aprelde söndürip bildiler. Ýangyn çykmasynyň sebäbi bolsa o ýerdäki bar bolan guruluş materiallar diýerler. Begenip diýärniki ýangyn söndürjilere Notre Dame de Paris'in esasy bolan diwarlaryny gorap saklamak başardy. Fransiýanyň prezidentiniň diýmegine görä, 5 ýylyň içinde ibadathanany dikenlerler, şeýlelik bilen turistler ibadathananyň öňkü halyny görüp bilerler. Diýerler, ölmeseň her zat göreceksiň. Şunuň ýaly täzeligi eşden däldirsiňiz, görenem nälersiňiz, duýanem nälersiňiz. Näme diýip dursun? Bu waka Amerikada bolup geçen. Ýagny Amerikaly bir gyz Tetris'e durmuşa çykmak isleýär. Garaz öň Tetris bilen söýüşmäni başlamanka bu gyz kalkulator bilen söýüşýän eken. Floridanyň ýaşaýjysy bolan 20 ýaşly bu gyzyň ady Nurul Mahjabin Hassan. Ol Tetris söýgülisi bilen 12 sagatlap wagtyny geçirýär. Tetris bilen restoranlara gidýär. Tetris'e iň gymmat baha şehollary satyn alyp sowgat edýär. Onun aýtmagyna görä, universiteti dinandan soňra bolsa Tetris'e durmuşa çykmak isleýänligi. Öýlenýän. Elbetde, oňa şeýle Tetris bilen öz durmuşyny dowam etse, belki onuň bilen aýryşyp telefon bilen söýüşmäni başlar. Çünki ilki kalkulator başlady, soňra Tetris'e geldi, soňra bolsa telefona geçmek bu öz gidiş dowamaty. Dostlar, mene bilemek. Öz pikirlerinizi kommentariýada ýazyň. Pikir ediň. Siz köçede ýürep barýaňyz şeýle gidip barýaňyz. Öňüňizde bolsa sakallyk bir daýda çykdy. Özüňiz näkil duýardyňyz? Geň alyp taňarlyp seredip galardyňyzmy? Ya olmasa da telefonuňyzy alyp video düşürmäge başlardyňyzmy? Ya da görmedik sıram olyp gapdalyndan geçip giderdiňizmi? Öz jogabyňy kommentariýada ýaz. 70 ýaşynda bolan bu sakalak daýdamyz Gazagystanda ýaşaýar. Ady Muhtabar Toraýew. 35 ýyldan bäri hem sakalyny ösdürip gelýär. Onuň aýtmagyna görä sakalynyň ösmäge başlanyny ýyllarynda 34-35 ýaşynda eken. Soňra bolsa wagtyň geçmegi bilen murty hem ösmäni başlapdyr. Своей популярностью 65-летняя Мухтабор Тораева обязана бороде. За 40 лет она выросла не хуже, чем у мужчин. В состоянии шока впадает каждый, кто впервые видит необычную женщину, а затем все мчатся с ней делать селфи. Torayew sakalynyň çykmasyna hiç gelegen galmandyr. Sebäbi bu garry enesinde hem bar eken. Soňra bolsa ejesinde hem bar we öz gyz doganynda hem bar eken. Ýagny bu ýagdaý genetika tarapyndan şeýle. Как оказалось, в семье Мухтабар Тураевой по материнской линии бородатыми были все женщины, но она единственная, кто никогда не пытался избавиться от растительности. Она убеждена, что от этой процедуры может умереть, ведь ее бородатая сестра после бритья покинула мир раньше срока. Haçanda sakal çykmany başlananda iň uly goldawy kim berendir diýäňiz? Onuň adamsy. Soňra bolsa onuň maşgalasy. Şu sebäpden ol hiç haçan hem sakalyny syrmaklygy hem aklyndan geçirmändir. Daýdanyň sakaly 16 sm çenli ösüpdir we bir ýam hem muňa öwrenişipdir.
Gengdir dünya dostlar. Dünyada her kele geň galdyrjy zatlar var. Badıysan acab acab, neye olup yürmeysen acab acab. Siz iş adolığından yana köçede uklapmydyňyz? Yok. Yeni bir soru. Sizin pikiringizçe dünyada iň işeňer halk haýsy halk? Ha? Bu Yaponiýanyň halkydyr. Polski suratçı Pavel Yashuk 10 ýyl dowamında ýadolygyndan ýaňa Tokionyň köçelerinde uklap galan işeňer Yaponlary suraty düşüripdir. Ilki o oýlapdyrki köçede öýsüzler uklap ýatyr. Soňra bolsa olaryň öýsüzler däl de işgär adamlardygyna göz ýetiripdir. Sport täzeliklerinde yine de hype'laryň karoly McGregor siziň bilen. Bu gedek ony gyzorlamakda aýplaýarlar. Yalan söz doğanı birenmez hiç açan. 2018 ýylyň dekabr aýynda Dublin diýilýän ýerdäki Beacon Hotel'de bu gyzorlapmyşyn. Bilen soru. Bu aýplama bolsa öz karyerasyny diňjek diýilýän günlere dogry geldi. Şo sebäpden internet ulanyjylary bu iki ýagdaýy, bu iki täzeligi, bu iki wakany birleşdirmek isleýärler. A polisiýa işgärleri bolsa bir aýam barlyga başladylar. Egerde käbir zatlary pikirlenseň, näme sebäpden şeýle tanymal, näme sebäpden şeýle emmeni tanayan, ul derejelere ýeten sportsmenler gyzorlamakda aýplanýarlar. Gurla! Bir wagtlar Mike Tyson hem şo sebäpden türmäge girip çykan we bu şekilde aýplanan sportsmenler ören köp. Men bu sportsmenleriň öňüni almak isläm ýok, ýagny bu sportsmenler akçyjy bulardan gowsy ýok diýmek isläm ýok. Ýöne näme sebäpden şeýle dünýä belli ady bolan sportsmenler şeýle gyzorlamak ýagdaýyna duçar bolýarlar. Bolana! Öz pikirlerinizi kommentariyada ýazyň dostlar. Bar. Futbol dünýäsinde Peleni tanamaýanyňyz ýokdur. Onda meni 4 kulaňyz bilen diňläň. Pele indi ýokmy? Pele öldümi? Farak sergisiyle yerine yıktığa yönü. Ýa-da Pele operasiýadan çykyp bilmändir diýilýän myşmyşlar dogrymy? Aslynda bularyň hemmejigi ýalan. Owa, Pele agyr operasiýa geçirdi. Ýöne ol şu wagt özüni gowy duýar we öz öýünde diňjini alýar. Internet portalynda özüne üns çekmek isteýän käbir gruppalar Peleni öldü diýip çykardy. Şo sebäpden internetde uly diskussiýa boldy. Pele çyndanam öldümi? Pele nirede? Oňa näme boldy diýip adamlar soraw barny berip başladylar. 78 ýaşynda bolan Pele soňky ýyllar ýygy-ýygydan saglygy sebäpli bolnitsalara gatnaýar we ýygy-ýygydan operasiýalar geçirilýär. Saúde pra você, Ýöne ol şu wagt diri we ol şu wagt öz öýünde diňjini alýar. Onuň saglyk ýagdaýy diýsen gowy. Indi her sanymyzda bir öňkü videonyň aşagynda ýazylan kommentariýalary okumak isleýän we siziň bilen paýlaşmak isleýän, siz nähili düşünýän bu gyzykly bolarmy? Biz bolsa okumany başlaýyk. Ýagny bu ýerde Mergen Annaev diýär ki, gaty video bolupdyr. Ýöne arkaň gürlemegi maslahat berýän. Biraz stresli görünýän. Stresli görünýänligim sebäpli bir öňkü videom, biraz ilkinji videom boldy we bu videonyň üstünde gaty köp işledim we siziň üçin nähili bolarka diýilýän pikir bilen kamerada durdum. Belki şo sebäpden stresli görünendirin, belki şo sebäpden
biraz yoşrak. Indiki videolarımızda olsa kızıklırak bolar diýip umid edýän. Yani onu mu? Tak, Mah Döwletkeldiýewna o saç näde bitlemendir? Men hayran. O saçın näde bitlemedigine menim hayran. Ýa-ni bir öňkü videomda 5,5 metre çenli saçyny östüren adam hakynda aýdypdym. Yani 2 aýyň dowamında 2 gezek saçyny ýuýa diýip. Menim hayran saçynyň näde bitlemeýändigi, emma saçynyň gatap galanlygy görünüp dur. Dowam edýäs. Bu ýerde Hydyr Bertjanow diýe futbolistler barada ýatsana dost. Meselem Serdar Azmun barada. Aslında bu gyzykly bolar egerde her bir tanymal bolan türkmenler barada bir rubrika döretsek. Yani diňe şo hakynda aýtyp bersek, gaty köp zat etmek gerek. Yani tapmaly, gözlemeli bir adam üçin kyn bolýar bu zatlar. Egerde maňa kömek etmek isleýän bolsa, meniň liçkama ýazyp biler, meniň bilen habarlaşyň. Yo dost, maňa diýmesene. Men oňarmy ýanyna. Bilýärmi? Soraya montajy näme programmada edýän? Dost, men montajy Adobe Premiere Pro edýän. 2018 ýylynda çykan Adobe Premiere Pro. Tak şu ýerde ýene-de bu gyzykly kommentariýa, video degişli garşyk täzelikler sorapdyr. Dost, men pikirimçe videonyň arasyndaky goýan böleklerini goýmasaň gowy bolar. Ýalňyş düşünme dost. Men öz pikirimi aýdýan galanym özüňe bagly diýen. Bolýarly dost. Aslında ilk başta men goýjak däldim şo kiçijik gyzyklyja bölekleri, yani menim pikirimçe gyzyk. Ýöne videonyň esasy gyzykly bolan bölejikleri diýip düşünýän we şo sebäpden indiki videolarymda hem goýmagy isleýän siz nähil düşünýäňiz bu barada? Yo dost, maňa diýmesene. Şu ýerde Hydyr Hallykow diýe gaty gowy bolar dost, täzeliklere garaşýar. Mençe de gyzykly bolar diýen dünýä täzelikleri bilen sizi tanyşdyrmak we siz ýene-de nähili täzelikler isleýäňiz, ýani dünýä baradaky nähili täzelikler bilen sizi tanyşdyrayyn. Öz pikirleriňizi kommentariýada arkaň ýazyp bilersiňiz we gyzykly bolan kommentariýalary hökma indiki videomda siziň bilen paýlaşaryn. Dostlar, bu hepde çıkan täzelikler bilen tanıştırdım. Egerde şu wagtda şeňle goşulmadyk bolsa, onda şu wagt goşulmagy maslahat berýär kanalyma. Çünki indiki videolarymız has hem gyzykly bolar. Egerde bu video göňüňize ýaran bolsa we meni goldamagy isteseňiz, onda şu videonyň aşagynda kommentariýa ýazmagy we bu video laýyk goýmagy unutmaň. Indiki videolarymyzdan habarly bolmagy isteseňiz, şu janjaga basyň we hemmeňiziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Görüşýänçe hoş, sag bolun dostlar. Allah yolu Allah ya, Allah yallay Allah ya. Yaş döktü asman, garry yaşa bakman, sile çöküp batman, oýok durup yatman. Damza damdı däni depede dolu bulutlar, el geçmer tırnaktan türkü unutmar. Ýagynmaya yangyn düşdü oda kalbim, başlykdan yorgan yok, bilmedim ne parkym. Yok gädi bargym, hani güneşli salkym. Uky karam türkmene, oyan turup kalgyn. Sağa bala awara, diňme yok aglana. Sağa zykla süýde garry meri söýde bar. Kemelli her günne san, suwasyny berdi zan. Göwerekden habar yok, hani bölen çörek şam. Barlygy bilir bugün, ağlanı güldür bugün. Bugün menne bir gün, onunla bir gün tennedir şu gün.